بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بغشك درسمدن dünkü geçen kıtamın devamı والكتاب بولثو شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله التبيان شرح نواقض الإسلام إسلام بوديان ذاتلر دين كتابنا açıklaması. Onu açıklanan Şeyh Süleyman hafizahullah. Düynüm şu dini bodiyan zatların ikincisi olam Allah bilen aranda araçlar tutmak ve onlardan dua dilekler edip onlardan şefaat sorap onlardan hacetini soramaklık dedik. Kimde kim Allah bilen arasında yankıyalak şefaatçılar tutunsa, araçlar tutulsa bi icma'il muslimin bırağıdan İslam ulamalar tarafından kafir oluyor, dinden çıkıyor deyip hüküm edilen. Ve bu babatta da neme kafir ayetler, gurrumlar getirdim. Geçenki nemelerde Sebe suresinin 22-23. ayetlerini ve İsra suresinin 57, 56, 57 ayetlerini aldık. Ve Yunus suresinin 106, 107. ayetini aldık değil mi? Onu mallık. İnni e'udhu billahi mineşşeytanirracim. Zümer suresinin 38. ayetine ayet. Bu ayette Allah Teala ne diye? Allah'dan gayrilerden dua dile getirenlere ve Allah bilen arasında araç tutup olurdan hacetlerini sorayanlara Allah Teala o zatlarının peydasının yoktuğunu, gönümün Allah çıkmalılığını ünlüye ve Allah'dan gayri neme sorasanım olur sana peydadan ziyandan hiçbir zat bilmeyenliğini neme Allah Teala açıklap, aydınlap, geçenki ayetlerde o şeylerdeki okuyacak ayetlerimizde şeyle diye. Bu yerdeki okuyacak ayetimiz Zümer suresinin 38. ayeti. Şeyle geliyor. قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللّٰهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ Kul diye, ayt diye, peygamberine. Sana kim haybat atyan olsa, Allah'dan verilen bir peydani qadağan ederin. Ya danim Allah tarafından bir verilmedik, neme ziyan sana yetirerin haybat etyan olsalar, ayt diye olur. Efara'aytum ma ted'un min dunillah. Şu Allah'dan gayri dua dile getyanlarınızı görüyorsunuz mu? Ne önünde butun var, önünde çöpün var, qavrın var. Şörün ve evliya pir ne şu zatları siz çağırıyorsunuz. Bunlardan dua dile getiriyorsunuz. Ne ile görüyorsunuz şular diye eğer de eradeniyallahu bi zurrin eğer de Allah Teala bana takdirde yazgıtta bir musibet indirmek, bir musibete uçuratmak isteyen olsa hel hunne kâşifâtu zurrihi şu zatlar, şu Allah tarafın bana yazılan Allah'dan gelecek bir ziyanı bela beteri ayırıp gidirip bilerler mi diye. Son ev eradeni bir rahmetin ya da Allah Teala bana bir rahmet isteyen mi olsa, bana bir hayır, qovuluk, cennet vermeklik isteyen mi olsa, yine sonra diye şunlardan, hel hunne mumsikatu rahmeti, olur Allah Teala'dan gelecek hayrı qadağan edip bilecekler mi, saklap bilecekler mi diye. Bu Allah Teala neyme bilmesizlikten sonra, Allah Teala biliyor yönü, neyim için sonra diye inkar etmeklik için. Yine sana musibet gelecek. Allah'dan. Ne sen bu sığınayan, çokunayan qavırlan var, evliyalan, pirlan var, çöplan, çörlan, yüplan var. Ne emet ya, şular musibet qaytar biliyor mi? Hava deysen o yalan vurun, doğru değil mi? Allah'tan musibet qaytar bilene. Sebep sen günne öyünden çıkayan müşrik kime dayan çıkıyor? Çokunayan zatına dayan çıkıyor, doğru değil mi? Biz taraflan müşrik öyünden çıkandan emesine dayan çıkıyor. Maşinin naqiya aracasına ya gözmoncuğuna ya dağdanına ya nemetin tezegine ya bunun alaq zatlara. Çıkan sana avariya olayan bolunu. Biri avariya oluyor, biri ayağını öldürüyor, biri pulunu uğurlatıyor, biri neme dir öyden çıktı, akşam neme şu dirin mastığı qaydık geliyor. Qorayalar mı diye. Sonra şolardan ne? İnkar et ya, qorayan mı olsalar? Şolarım Allah Teala sığınanda Allah kullarını qorayışalı olur da sığınanda olurum seni. Bela beterlerden qorap bilyen molyan olsalar diye. Nem için şolara dayanayan adamlar öylerinden çıkıyorlar ve olur da neme
Musibetler iniye diye. Şoň üçin aýtdy. Ene sizin Allah'dan başga sığınýanlaryňyz bar diye. In aradaniyallahu bi durrin. Inna Allah birden maňa ziyan islan bolsa diye. Hel hunne kashifatu durrihi. Inni şo sizin sığınýan zatlaryňyz, ara tutýan zatlaryňyz. Şo maňa geljek beladyr beteri aýyryp gidirip bilýärlermi? Şeksiz şübhesiz ýok. Onu hemme kişi görüp otýar. Hatta alaja çokunýançam, gözüm onjuga çokunýan. Öýünden çykanda ya pirim ya İsa'nım diýip çykýanam bilip otýar. Allah'dan bir ziyan gelse olaryň o ziyanı gaýtaryp bilmejekligini. Ve edil şo sannada ew aradani bi rahmetin ya da Allah maňa bir hayır istese diýe. Olar sizin ýa-ni Allah'dan başga çokunýan zatlaryňyz maňa Allah tarapyndan beriljek hayır we ihsany gaýtaryp bilýärlermi diýe. Bulum şeksiz şübhesiz gaýtaryp bilen aklar. Oňam delili näme? Zaten şuat İslam'ın düşmanları ve müşrikler, Yevreyler, Hristiyanlar hemmesi biz ýalak musulmanlaryň yerin ýüzünde ýaşamagyny isleýärlermi? Ýöne olaň isleg bolup durmy? Allah Teala biziň ýaşamagymyzy isleýär we olaram islänak, dogry dämi? Emma Allah bize berýän hayatyny gaýtaryp ellerini alyp bilýärlermi? Alyp bilenaklar. Indi şo müşrikler, şo kafirler biziň näme iýip içmekligimizi isleýärlermi? İslanaklar ýöne Allah isleýän üçin biz iýip içip ýörüz. Biziň öýlenip, nesillenip köpelmegimizi isleýärlermi? İslanaklar biziň tohumumyzyň, tijimizin ýok bolup gitmekligini isleýärler. Biz ýala kılan köpelmegini islanaklar ýöne Allah Taala islenmek üçin biz öýlenýäsem çağılanmadan bolýar, nesillenmeden artýar we olaram halal zatlardan iýip içip gezip ýörler. Allah Taala diýe, "Enne bize islapdyr Allah Taala." Ne sizem İslam'da çokunyanlardan dileğinde, şununmu? Şul akidada akılar ölsünni, birimiz öldürülýärlermi? Ya da çokunyanlardan dileğin, şul akidada akılar iň bolmanyny ırskı kesilsin, açlygyndan ölsün, şununmu? Ya gyş ya tomuz pasyllarına näme? Pasyllar laýyk egin eşikler tapmasyn, gyşyň sowugundan gyzganyňam näme? Issyňam gyzganyňdan kösensinler, şular ýalaňa çygetsinler. Dileğinde näme gaýtaryp bilýärler? Hiç bir zat gaýtaryp bilen aklar. Son. Ev eradani bi rahmetin hel hunne mumsikatu rahmeti. Ya bir Allah maňa hayır istese olar Allah'dan maňa geljek hayır gaýtaryp bilýärlermi? Gaýtaryp bilen aklar biz görüp durýar. Şunmy? Olaň elinde ya da olaň butlarynyň çokunýan çöpleriniň çörleriniň elinde Allah'dan bildiğini özler ziyan berip başarýan bolanlaryny, ha? Dünýäde bir zadyň ady ziyan bolsa, şonu bize diýerjek adamlar bolarmy? Ve edil şoň alam Allah'dan bildiğin bu müşriklerin çokunýan gabrlar tümmekler näme? Bir hayır bizden gaýtaryp bilýän bolsa, bir zadyň adyna hayır diýilýän bolsa, şo haýryň hemmesini bizden näme gadagan etjekler. Ýöne alhamdulillah bize Allah'ın ýazan ziyanyndan başga ziyanam gelenak we Allah'ın beren haýryndan näme bir däne bir damjyda näme kemelmen gelibemdi. Alhamdulillah. Bu zatlara näme hiç bir mahluk näme goşulyp bilenak. Şoň üçin Allah Teala näme diýe? Sen bek belli diýe öz peýgamberine. Peýgamberine diýilen adam bize de diýilen adam. Allah'dan gelen ziyani diňe Allah istese gaýtarýar, onu hiç kim gaýtaryp bilenak. Ve Allah'dan sana istenen haýram hiç kim senden näme gadagan edip bilenak. Onu haýru ziyan, ha? Allah'dan bolýan bolsa, ya haýyrdan ziyandan birini Allah tarapyndan näme bir zat takdirlenen bolsa, onam hiç kim gaýtaryp bilmeýän bolsa, onna sen şey diýdi peýgamberine. Kul hasbiyallah. Onna maňa bir Allah yeterlik bolar diýdi. Şunmy? Yani siz bir topar zatlara çokunýaňyz, o çokunýan zatlaryňyz menden ziyan götürüp bilmeýän bolsa, ya olar näme Allah bir haýyr istese onu näme gadagan edip bilmeýän bolsa, onna bu zatlar maňa gerek gel. Maňa diňe bir zat gerek, olam Allah, maňa bir zat yeterlik, olam Allah. Kul hasbiyallah, maňa Allah yeterlik. Yani meni yeketek Allah gorar. Şunmy? Ve Allah'ın näme yazmadyk ziyanam maňa yetmez we Allah'ın yazan haýram näme menden gitmez. Ine musulman şuňa dol iman etmeli. Allah'dan bir ziyan yazılmadyk bolsa, ondan gorkma. Allah tarapyndan sana bir haýyr yazılan bolsa da, o da menden gider diýip gorkma. Şoň üçin näme diýär Allah Taala? Kul hasbiyallahu. Maňa bir Allah yeterlik bolar. Aleyhi yetevekkelul mutevekkilun ve hakiki
Tevekkül etýänlerim bir Allah tevekkül etsinler diýe. Şunuňmy? Gawryňa çöpüňe çöýrüňe tevekkül etme diýe. Haýry isläp ýola çykdyňmy? Allah tevekkül et diýe. Bir beladyr, beterdir, bir musibatdan sypmaklyk üçin esbabyny tutup bir zada tevekkül etdiňmi? Bir Allah Taala tevekkül et. Yani hakyky tevekkülüňem näme? Manyhy şu. Bir Allah tevekkül etmeli. Bir Allah dayanmaly. Yani esbablaryny tutmaly. Ve başka da näme? Şu wagtlarda näme? Kur'an'da gelen ayetler känniye. Ve fil Kur'ani aktharu min zalika mimma yedullu ala wujubi ihlasil ibadeti lillahi wahdah ve adamu ja'lil wasa'it beynehu ve beyne halqihi diye. Bu olan ayetlerden başka da näme? Ayetler känniye barasy nämen ünneye halisan lillah arasda bir Allah'a ibadet etmekle ünneye wajib şeklinde, farz şeklinde ve Allah bilen aranda da näme bir mahlugy araç tutmaklygy näme gadagan etýär. Şunuňmy? Bir Allah'a ibadet et, bar ibadetlerini bir Allah'ın ýoluna sarf et. Näme sonra Allah'dan sonra aranda hiç bir mahluk tutup näme onun üstünden Allah çıkacak bolma diye ya da o mahluktan näme hiç zat sorama diye. Ve yana yankı diyen sözlenmedi ünnäp şeýle bir ayet gelýär. Bu ayetten Bakaran 186-njy ayetinde bir gün ashablar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalary gelýärdinim Rasulullah'dan sorýarlar. Ya Resulallah, Allah uzakdamy gygryp çağırsak ya Allah ýakynamy pişirdap çağırsak. Şonda näme diye Allah Taala gonu ayet indirýär. Ve iza sa'alaka ibadi anni. Yani gullarym näme men barada sorarlar. Şunuňmy? Ve iza sa'alaka ibadi. Gullarym näme men barada sorarlar. Fa inni qaribun ayt olur diye. Men yaqinna diye. Şunuňmy? Yani Allah Taala näme eşitmeklik sıfatı bilen, görmeklik sıfatı bilen yaqinna. Şunuňmy? Bizim özümizden hem Allah yaqin. Ýöne zati özü nirde arşdan hem ýokarda. Ýöne Allah'ın näme görmeginden, Allah'ın näme eşitmekliginden çykýan, sypýan zat ýok. Allah Taala ilmi bilen, görmekligi bilen, eşitmekligi bilen näme bizden hem yaqin. Özümizden hem yaqin. Şoň üçin näme diýe? Fa inni qarib men näme gaty yaqinna ujibu da'wated da'i iza da'an. Bir doga dilegetse onun näme doga dilegini kabul ederniye, berja ederniye. Felyestecibu li. Şoň üçin diňe näme menden doga dilegler edin diye. Wal yu'minu bi we diňe maňa iman edin diye. La'allahum yarşudun. Eger siz şeýseňiz diye näme umid ki siz hak ýola gönügörsiňiz. Haky taparsyňyz, dogra näme ulugorsyňyz diye. Görýärmi? Diňe menden doga dilegedin diýenden soňa maňa iman edin diýdi. Görýärmi? Iman etmekligiň bir şertem bir Allah'dan doga dilegetmeklik eken. Emma kimde kim Allah Taala iman ettim diýem, doga dileg ibadetini näme bir mahlukdan etse, hajatyn bir mahlukdan sorasa, ol adamyň imany eýem näme iman bolýar? Ýasama iman bolýar. Onuň imany ygtybarsyz, onuň imany kabul däl. Şoň üçin näme Allah Taala bize özümizden hem yaqin we Allah Taala'nın ýanynda näme bir düşünülmeyen, eşitilmeyen, bilinmeyen zat ýok. Şoň üçin ýeriň ýüzünde milliardlarça adamlar bar bolsa we milliardlarça da dürlü diller bar bolsa, şo dürlü dilläki adamlar bir wagtda, bir sagatda, bir minitde bir-birininkiden ütköşük doga dilegleri, ütköşük dillerde etselerem Allah Taala şolun sanynyň köplügini we diliniň näme aýratynlygyny we sorayan zatlarynyň näme dürlüligini garamasyzdan her bir adam näme dilenligini Allah Taala bilip başarýar. Şunuňmy? We şo wagt hemmesiniň hajatyny bereýin ise ber başarýar. Şunu Allah Taala ine şuňala. Şunuňmy? Allah Taala näme zatynda bir bolşalyk Allah Taala näme sypatlaryna da bir, yani nähilek manada sypatlaryna da bil Allah Taala da şeýle bir atlar we sypatlar we hiç bir mahlukatynyň meňzemesizden, düşündiňmi? Emma Allah'dan başga doga dileg edilýänler hayatlaryny bir dilden iki dilden başga dile düşünmedikleri, diýirkäler, öwrenmekligi, okamaklygy mümkinçilikleri baka. Bir dilden artık dil öwrenip bilmediler. Ölenlerinden soň nirden olar diller öwrensinler. Düşündiňmi? Şu wagt mysal alaly plan pir diýilýär. Dogryda Arap ýurdunda bolsun ya Ajam ýurdunda bolsun. O pirede dünýäň çar kunjeginde çokunýan adamlar bar. Düşündiňmi?
Näçe dillerde adamlar ona çokunýarlar. Ol adam hayatyna bir dilden başga dil bilen akdy. Inne ölenden soň dürlü dillerde çağıryan adamini, adamlaryň dillerini ol adam nädip düşünsün? Birden düşünäýse de ol adam hayatyna, ruhu bedeninne, akly huşunna, eli ayagy yerine, güýji kuwatyna, näme teninne, janyna, bir iki adamyň hyzmatyna näme yetişäýmese dirike, daýawka, onun artık adamyň hyzmatyna yetişip bilen akdy. Ölenden soň akly huşy gitdi, ruh bedeninden tenden jan göterildi, uçdy. Ette süňkde zat kalmadı, yere siňdi. Ölenden soň inne ol bir topar adamdan hajatlaryny nirden yetirsin. Düşündiňmi? Şoň şu adam awwakanna näme akly kesmeli, oturmaly, oýlanmaly, pikirlenmeli. Emma şu zatlardan soň biri yok, şula adam näme çağırsak eşdi bilýär. Sorasak beri bilýär diýse eýýäm. Şun çağırsak eşdi bilýär, sorasak beri bilýär diýmekliginden näme şu ölüýüni Allah deňemeklik bar. Düşündiňmi? Çağıraňda eşitmeklik we näme soraňda yetişmeklik kime mahsus sıfat? Allah Teala mahsus sıfat. Allah Teala'nın yanında dil problemi däl. Düşündiňmi? Zaten dilleri, mahluklary hemme zat yaradan Allah. Şoň sen Arapça dile Allah'dan, Türkmençe dile, Özbekçe, Türkçe, näme dile Allah'ın yanında düşünülmeýän zat yok we näme zatı sonra näme Allah'ın yanında sana onu bermeklik mesele däl. Düşündiňmi? Bir adamyň näme sorajak zada däl, bütün dünýäň adamlarynyň sorajak zatlaryny goşoňda da bütün dünýäň näme sorajak zady 7 gat yer, 7 gat asmanyň uludurma kiçidir. Kiçidir, bir misal üçin näme 10 milyar adam ma diýil, dogry, dämi? We hemmesen soradı diýil Allah Taala'dan. Nuşular hemmesiniň soran zadyny näme üýşürüňde 7 gat asman, 7 gat ýerden ulu gelermi? Ulu gelmeýär. Şoň Allah'ın ýanyna olan bar soran zadyny bermeklik hiçsa sebäp diýen Allah Taala 7 gat asman, 7 gat ýeri yaratdy, düşündiňmi? 7 gat asman, 7 gat ýeri yaradan Allah'ın ýanyna, düşündiňmi? Sen sorayan zatlaryň bermekligim hiç zat. Şunu ödüm şeyle däl. Şeyle yaradylanlar da yaratmak yaratdy. Nähilek yaratmak yaratdy. Tertip düzgün bilen, düşündiňmi? Ödüm näme asmana şahyny saklayan direk ýok. Ya ýokorsyndan näme onu saklap duran ýüpü hiç zady ýok. Üstünden gaçyp dagap näme pıtrak gidenak. Yıldızlar şo duran ýerinde dur. Ay dogan ýerinden dogup batyp dur. Gün dogan ýerinden batyp näme dogup batyp dur. Asırlar boyu näme sekund, saat näme salym üýtgeni. Her öz tertip düzgünine näme bolmaly, wagtynda, çagtynda, pastynda bolup gidip dur. Indi näme bu mahluklaryň sorayan zatlar Allah'ın ýanyna hiç zat bermeklik, düşündiňmi? Allah Teala näme diýär? Bütün dünýäň adamlar diýär. Ansu jinsy bar mahlukatlar diýär. Hemmesi hajatlaryny sorap menden alanlaryna diýär Allah Teala. Şolaň näme şolara berilýän zat men mülkümden näde? Şu iňňäni deňize sokup çykarýan. Iňňäni deňize sokup çykaranda näme kemýär? Hiç adam kemena. Şolaň hemmesiniň zadyny beremde diýe, şu iňňäni deňize sokup çykaranda iňňäň deňizden kemýän suwuny, kemýän suw ýalyk zat kemýär diýe. Iňňäni deňize sokup çykaranda da deňizden iňňe hiç zat kemena, onu Allah'ın mülkünde de näme hiç zat kemelene. Soňra ýene bir hadisde diýär Allah Taala Allah mahlukatlarynyň ya gullarynyň hajatyndan sorayan zadyndan näme sorayan zatlaryň berenne bir zat kemelýän bolsa men mülkümde diýär. Kapyra bir damja suw bermezdi diýär. Allah Taala men beremde diýär. Men mülkümden bir zat kesilýän bolsa, kemelýän bolsa ma saqa kafiran qat diýär. Bir kapyra bir damja suw bermezdi diýär. Ýöne onda da Allah Taala kapırlara bir damja suw däl, deryalap, çeşmelap, deňizlap näme akdyryp otyr. Onu Allah'ın ýanyna hiç zat kemelene. Emma näme ýanky ayetlerde Allah Taala aýdyp otyr. Siziň o dileýän zatlaryňyz, siziň ol arys tutup olardan näme hajatlaryňyz sorayan zatlaryňyz, ýerde gökde zerre kadar mülkünde ellerine zat ýok bolan diýär. Hatta hiç bir zadalar şäregem däldi diýär. Enne adam oturup pikir etmeli. Sen näme mysal üçin bir öwliýa çokunýan. Oňa da näme her welaýetden çokunýan adamlar bar. Düşündiňmi? Enne adamyň biz tebigatyny bilýär. Düşündiňmi? Men şuwa sen çagyryp näme haýyş etsen bir zat, soň ol haýyş etse, sen haýatynda ilki menkiden boşamasaň oňa gidebilen aksen. Düşündiňmi? Sen ondan başga başaryp bilen, ilki men hajatymy ýerine ýetirýän,
Ondan soň menden boşoşsaň, ýadamasaň, wagt tapsaň, şunuňmy? Ondan onqa gitýän, osaň onqa gitýän, şunuňmy? Enne sen diriken, daýawkan, şuňalap, şunuňmy? Bir wagtyň içinde senden soralan näme hajatlaryň hemmesini ýerine ýetirip bileňak. Ölen soň nädip getirjek, şunuňmy? Indi şu zatlardan soň sen ölüýüni çağırýan. Ödem üýüşüp gitýäňiz öwliýa 10, 15, 20, 100 sanak bol. We bariňyzam daşyny aýlantyp durkaňyz soň tümmeginiň bir wagtyň içinde bariňyzam hajatyňy soraýaňyz. Hem şu etmekliňiň öňü näme? Şu öle Allah Taala mahsus bolan sypatlary berdiňiz bolýar. Şunuňmy? Allah mahsus sypat bir wagtyň içinde eşitip, görüp, bilip we bir wagtyň içinde istese sen hemmeň näme hajatyň berip başar. Enne sen hem ölü bilen şuňala gatnaşdyň, hem şu gatnaşygyň manysy näme? Şu ölü Allah'a ýalyk diýdiň. On diliň bilen diýme. Şunuňmy biz alhamdulillah akylly adamlar hemme zady sen diliňden eşitip saňa hökm edemez. Biz käbir zady näme? Diliňden eşitip hökm etýär, käbir wagtdan näme? Diliňden eşitmek gerek, eden amalyňa görä saňa näme hökm etýär. Şunuňmy? Seniň şey dip ölüler çağırmaklygyň näme manysy näme seniň ýanynda? Şu da Allah'ın yetişip bilýär, şu da Allah'ın näme berişýärlik berip bilýär. Kimde kimem bir mahluk halyga meňdesse, näme eýem ol adam kim bolýar? Dinden çykýar da bir adama näme Allah mahsus sypaty berse, bir adamyny Allah mahsus sypatlan sypatlanyrsa, eýem ol adam näme dinden çykýar. Şonçuk Allah Taala näme diýär? Diňe men çağıryn diýär. Diňe maňa iman edin diýär. Diňe menden soraň diýär. Soňam Allah Taala sorulmasa gahar gelýär. Şunuňmy? Soňam adam bilen Allah Taala tebigaty gabat gelen adamdan soradygyňça adamyň gahary gelýär. Şunuňmy? Emma Allah Taala'dan soramasaň gahary gelýär. Şunuňmy? Allah Taala bir gulunyň özünden kän dilekler etmekligini söýýär. Şunuňmy? Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulumsa adam Allah'dan näme doga dilek etmeýän. Ulumsa adam kim? Allah'dan doga dilek etmeýän, Allah'dan hajatyny soramaýan. Eýem sen şu ulumsulugyň diýär. Allah Taala bermän söýýär diýär. Özünden näme zarynyp dilenip sorulmagyny isleýär diýär. We neçe bir gul zarynyp sorap dile berdigiçe Allah Taala şu guluny söýgüsi artýar diýär. Adam oňalyp däl. Adamdan kän sora berdiňçe, hem ol adamyň saňa ýigrenji artýar. Senden sowaýa, senden daşlaşýa, saňa gahary gelip başýar, soňa oka jawjynyp başýar, soňa oka oňmuň ýanyna plan halis goýmady, ýadatdy diýip başlaýar. Allah Taala oňalyk zat ýok Allahda. Şunuňmy? Emma sen şonnoda näme? Ýykylsaňam plan pir, tursaňam plan pir, otursaňam, ýatsaňam plan pir. O pir diýri wagtynda saňa näme diýjekdi eşde? Ýürege düşdüň awuny sen diýjek saňa, şunuňmy? Indi ölen soň saňa näme diýendir ötýän? Eger şu eşitýän, görýän bolsa saňa gargyş ederdi. Senden bizar diýerdi, ýöne bolsa da näme? Ýatan benneler sen etýän zatlaryny näme görüp eşitden. Olaýam başagay. Näme takwadar ölüp takwa bolup ölen bolsa, ýa ol inşallah jennetiň ışkyna ýatýar. Emma günäsi az bolup sogaby, näme günäsi kän bolup sogaby az bolan bolsa, olaýam dowlukdan näme öz getdik paýyny näme alyp ýatyr. Allahdan bar dilegi kıyamaty goparma, meni dowlukka düşürme diýip ýatyr. Olar ýam seniň olar barada etýän pikirini, oýuny olar bilenä. Emma şonu da näme adamlar ejizliginden ýa bir topar ayatlar, hadisler olara beýan edip dur. Hayır diýen Allah'dan, bir Allah'dan soramly, bir Allah'dan dilemeli. Onda da adamlar näme şugun gömüp gaýdan adamlarna näme etýärler ertir? Bar dilek etýärler. Şuna gömýärler ertir barym ondan näme hajatlaryny sorap başlaýarlar. Özlerim bilýär, şugun sen şonu gömmeseň araňda läşip portajak. Şunuňmy? Sen şonu gömmeseň, näme şu yatan ölü turup, sizä bir gaýrat ekeniňiz, ekidip menem gömmediňiz diýip gaharyny öýde gidip pil bilen gabryny gadyp awraýlap öýdünem gömüp bilenär. Saňa mätäş, düşündiňmi? Ite guşa şamol, porsap, burt, gurçugy üstünden dağap ýasa da gidip öýdüni gömüp ýygnap bilenär, o ýerläp bilenär. Saňa mätäş. Sen ekidip onu gömüp ertesi barwam näme? Ondan hajatyny soraýan. On taqdimlaýan. Oňa näme? Yoluna aydylan janlar etýän. Bu akyl däl. Şunuňmy? Bu adamyň akyly däl. Şunuňmy? Sen diňe daşky keşpin adama meňlepdir. Emma kelläňde götürýänlaryň
Yani näme akıllygyn diýip bilemdi. Şunu it guşam bir-birine çokunan o yerin ýüzünde yani sanap gutup bolmajak görnüşde hayvanlar var. Yani bir hayvana gawat geldiňizmi içinde bir ölen ýaşylsyna ya güýçlüsine çokunanny. Mun piller wan bir-birine secde edip çokunup beren. Ya ýolbars ya bir maýmynny iň adama meňde şirägi şu maýmyn dogurdamy. Şolaň içinde de birini gömüp ölüsiniň daşyny aýlanyp beren ýok. Şoň üçin adamyň akly näme haçan öz adamiyetinden, adam zatlygynyň çyksa, eýem ol adam haýwandan pete düşýän eken. Şoň üçin Allah Taala Kur'an-ı Kerimde aýdyp otuýar. Belhum näme diýe? Kel en'ami diýe. Olar adam däl. Olar mal diýe. Şunuňmy? Soňam Allah Taala näme diýe? Belhum adall. Mal ýalyp diýen molynýa ýöne bular mallan beter araşan diýe. Şunuňmy? Mallan beter araşan diýe. Ine dowam edýär. Şeýle bir hadisde gelýär. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما قيل له ما شاء الله وشئت قال أجعلتني لله عدلا ما شاء الله وحده. برون بير gelýär Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şey diýär. Allah istedi we senin isleýäniň üçin boldy diýär. Sonra Peygamberimiň erbet gahary gelýär. Eýem Allah istedi we sen istedin diýär. Yankı waw harfi we diýmekliginiň özi, yani Allah bilen peýgamberi deň derejede görmeklikde. Düşündiňmi? Yani ikiňiz bile isleýäniňiz üçin boldy diýen manyny berýär yankı. Yo, hemme zat diňe Allah'ın isleýäni üçin bolýar. Düşündiňmi? O Allah'ın näme isleýigine hiç bir mahluk goşulana we bolýan zatlaňam bolmaklygy diňe Allah'dan çözülýär we bolmaýan zadyňam bolmaýanlygy diňe Allah isleýänligi üçin bolana. Düşündiňmi? Emma biri gelýär näme Allah we sen isleýäniň üçin boldy diýip. Görýärmi? Peýgamberi Allah bilen deň. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gaharlar näme diýdi? Ec'alteni lillahi adla. Meni näme Allah Teala bilen deň tutjak bolýarmy diýdi. Şunu gaýtar ya, inkar et ya beýdime. Şa Allah ma şa Allah wahda. Bir Allah isleýän üçin boldy diýär. Düşündiňmi? Gaýdyp galan ömrüňi näme meni deňäýme diýär. İkiňiz isleýäniňiz üçin diýme diýär. Düşündiňmi? Ma şa Allah wahda. Bir Allah isleýä bolýar. Allah islemedimi bolana. Waqad qala an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem yana bir hadisde şey diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis rivayetçisi İbn Abbas ve gelen Qitavi Tirmizi rahimahullah'ın Sunaniyen kitabına, Sunan-ı Tirmizi. Adam İmam Tirmizi rahimahullah şu hadise hasan nitname hüküm eden. Yani hasan nidegi ıgtibarlı hadisiydi. Düşündünmü? Dayanılyan hadis, hüküm alınyan, peydalanılyan hadis. Indi şu hadis oğlanlar gati azim hadis. Yani kabir hadisler näme? Sana kabir peydaları nemet ya. Düşündünmü? Kabir hadis sana bir maglumat ber. Ama kabir hadisler sen kalbinde oturanını, zihninde şu hadis düşünmeli derece düşünülenini sen hayatını ütgötüyor. Şu hadis sen dolu hayatını ütgötüyen hadisten biri. Şu hadis seni, näme? Gorkograk bolsan, näme etýär? Dogumlandyryar şu hadis. Sen ne umidrak bolsan, şu hadis sen näme etýär? Umidli gullardan eýleýär. Şu hadis sen bir açyk näme? Waswasarak bolsan, waswasalaryny aýyrýar. Sen bir açyk yüreğinde ne rahatlyk bolsa, şu hadis sen dolu rahatlandyryar. Bir mahlukdan çala umidin bolsa, o mahlukdan bar umidin aýryp, bir Allah Teala näme umidyny biýligi baglar ýalyk etýär. Bir mahlukdan çala çekinjenligin, gorkaklygyň bar bolsa, Allah Teala näme şu hadisin sebäbini seni dogumly edip, hiç mahlukdan gorkman, bir Allahdan näme gorkar ýalyk etýär. Käbir hadisler sen dolu hayatyň durmuşyny ütgetýär. Şu hadislerin biri İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet eden hadisi Tirmizi'de geliyor adam hasan hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi İbn Abbas'a gurrun verenne elini egnine koyup gurrun verdi. Bir yerine koyuna. Ne şey deyip gurrun verdi diye. Yani üns vermekliğini isteyen. Yani berdağda mandır. Yani kabir rivayetlerde geliyor. Ama şu egnimden tutup Resulullah şey dedi. İhfazillaha yahfazuk. Ha? Allah'ını koru, Allah seni korar dedi.
Yani Allah Teala goraga mätäşdäl. Yani beýdigi Allah'ın dinini gora. Dinine gaýym bol. Allah seni gorar diýär. Ayette gelýär ayette gelýär in tansurullaha yansurkum ve yusabbit aqdamakum. Eger de siz Allah'a yardım berseňiz, Allah size yardım berer we näme size yerin ýüzünde gaýym eder, bek eder, güýçlendirer diýär. Ayetin tefsirinde yani Allah Teala biziň näme yardımda mätäşdär. Yani ayetin tefsiri näme? Eger siz Allah'ın dinine ýeňiş berseňiz diýär. Görem Allah size ýeňiş berer diýär. Bu hadisem şoňalyk. Eger siz Allah'ın dinini gorasaňyz, dinini saklasaňyz, yahfazuk Allah seni näme her bir belalardan, beterlerden, afatlardan näme howpdan, hatardan, düşmandan sen näme der diýär, saklar diýär. İhfazillaha yahfazuk. Birinji qaada şu. Yani goya Rasulullah bu hadise näme diýjek bolýar? Her bir bela beterden goranasyň gelýärmi? Her bir musibatlardan seni Allah'ın saklamaklığını, goramaklygyny isleýän howa näme etmeli? İhfazillaha diýär. Allah'ını sakla diýär. Allah'ını gora diýär. Näde goramaly, saklamaly? Yani Allah'ın dinini sakla. Allah'ın dinini gora. Allah'ın dinini berjaýet. Eger şeýsen yahfazuk. Allah da seni nämedir? Gorar. Allah da seni her bir belalardan, beterlerden näme halas eder. İhfazillaha yahfazuk. Allah'ını gora, Allah seni gora. Nähile goramaly Allah'ını? Oňam tefsiri, yani Allah'ın dinini gora. Allah'ın dinini sakla. Namazyna gaýym bol, zekatyna gaýym bol, dinine, imanyna, ibadatyna, islamyna gaýym bol. Farzlaryny berjaýet, haramlara barma, daş dur. İhfazillaha tejidhu tujahak. Allah'ını gora, yüzlenen tarabından taparsın diýär. Allah'ını gora, yüzlenen tarabından taparsın. Bu diýdigi näile? Allah'ın dinini gora, Allah mätäşlik çeken dessiňe Allah Teala sana ýetişer diýär. Şunu. Allah Teala hiç kaçan guluny taşlana. Haçanna onun gulu Allah'ın dinini taşlamasa. İhfazillaha tejidhu tujahak. Allah'ını gora, dinine gaýym bol. Yüzlenen tarabından, baran yerinden, düşen halyňdan näme Allah Teala'nın yardımını taparsın diye. Goragyny taparsın. Baý bol, garyp bol, şa bol, geda bol. Şunuňmy düzleçil bol, ýollaçyl bol. Hassa halynda bol, ýa-sag halynda bol. Haýsy halatda Allah'y sen çağırsan, haýsy halatda Allah sen mätäşlik çeksen, Allah Teala näme seni gorar diye. Şo taýda İslam ýerinde Allah sana ýetişer diye. Sebäp diýsen Allah Teala näme hiç haçan näme gyssanan ýerlerini Allah gullaryny taşlamaýar. Allah Teala gönü sana ýet çykýar. Gönü sen näme öz goragyny alýar. Soň näme? Yani diňe musibatlardan goranmakda alim. İslam ýerinde sen goranmakda sen diýe, onda sen geden ýerinde näme Allah'ın dinini gaýym bol. Diňe öýüňde, ýurdunda näme ähliň başgalaň içinde gezip ýörkäň dinini saklama diýe. Yüzlenen yerinde, bolan yerinde, giden yerinde, oturan yerinde dinini sakla, Allah seni saklar diye. Son ve izâ se'elte fes'elillah. Näme sorasan, kimden sonra? Dine Allah'dan. Näme üçin? Nebe seyle sorak beresimiz gelýär. Näme sorasan? Hatta kukurdun dänesi. Şunu. Näme yani? Näme zada, näme diýip bolýan bolsa şonu dine Allah'dan sonra. Bir zada näme diýip bolýan bolsa. Şunu. Şonu dine Allah'dan sonra diye. Näme üçin? Allah'dan gaýrdan sonra. Sizin Allah Teala hemme zady beri bilýär. Bu şirk ente goýuly onna, şunuňmy? Sizin Allah'dan başga hiç kim sana hiç zat berip bilen ha, şunuňmy? We Allah'dan başgadan soramaklygyň näme? Şirk bolýar. Sizin Allah'dan hajatyny soramak ibadat. Ve izâ se'elte fes'elillah. Näme sora? Dünýä gowluklaryndan we ahiret gowluklaryndan. Näme sorasan? Sora diňe kimden? Allah'dan. Dünýä gowluklaryndan birde ýetesin gelýärmi? Allah'dan sonra. Ahiretiň gowluklaryndan birde isleýärmi? Allah'dan sonra. Dünýäň bela beterlerinden goranmak isleýärmi? Allah'dan sonra. Ahiretiň bela beterlerinden goranmak isleýärmi? Allah'dan sonra. Soň ýene gelýär. Ve izâ ista'anta fasta'in billah. Ve näme zatda ýardam sorasan bir Allah'dan sonra.
Yardım kömegi diňe Allah'dan sonra diye. Hajatyň islegiň muradyňy diňe Allah'dan sonra. Näme kömek gerekmi, yardım gerekmi Allah'dan sonra. Ve iza ista'anta fasta'in billah. Görýärmi? İhfaz wajib görýärmi? Diniň goramak aýam wajib. Ve iza sa'alta fas'al bu da buyruq wajib görýärmi? Ve iza ista'anta fasta'in bulam emir geldi. Hadisde Kur'an'da buyruq formasynda emir görnüşinde, buyruq görnüşinde geldi-däm işlik lazım. Hemmesi näme manini berýär? Wajib. Yani ulama usul näme usul ulemalary el-emru lil-wujub. Kur'an'da hadisde buyruq geldi-mi wajib. Yani sünnet man, sünnet hükmü däl. Yani istesen sonra, istemesen sonra moň galyk zat ýok. İstesen istemesen din Allah'dan sonra bolýar. Wajib şeklinde. Ine iň soňu gelýär. Şu hadisin soňu sen hayatyny ütgötmeli hadis. Şu hadise sen düşünmeli derejesinde düşünübem şu hadise itiqad etsen, bunu şu momentdan şu fursatdan aňryk sen hayatyny ütgömeli. Näme diye? Wa'lam diye. Innem billiye. İlm näme? Yaqinen, şeksiz, şübhesiz. Wa'lam billiye. Häzirki aýdyljak zatda sen şekin, şübhen galmasyn. Oýuňda, zehininde, kalbyňda häzirki aýdyljak zat näme? Gow döwülsün diye. Sinmajak, sarsmajak, egitilmejek, gowşulmajak derejede. Şekin şübhen galmasyn häzirki aýdyljak zat diye. Wa'lam wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. رفعت الأقلام وجفت الصحف. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف وجفت الصحف. Belliye, şeksiz şübhesiz şekline ennel ümmete umumi bar mahlukat üyüşte diye. Ümmet dediği berde bar mahlukat ansı cınsı bilen ansı cını bayi garibi şafi gedasi güçlüsü güçsüzü akıllısı akılsızı yani bütün bar mahlukat üyüşte ne için? ala en yenfa'uka bi şey'in lem yenfa'uk. Allah tarapyn sana takdirlenmedik bir hayır yetirmeklik üçin, bir peýdany bermeklik üçin berip bilmediler diye. Düşündüňmi? Insu cins bar mahlukat üçte näme üçin? Sana bir yazılmadık hayır yetirmeklik üçin. Bir köpük diýeli dogry dämi? Şu bir köpügem Allah Taala sana yazmadık bolsa berip bilenak hiç kim. Yani bu birinci bölegi näme peýda berýär? Seni bar mahlukdan umydyňy üzdirýär. Allah Taala diýär, mahlukdan umyt etme diýär. Hayır peýda yeterdi, bir mahlugy yaranjanlygam etme diýär. Wa'lam anna al-ummata billiya ummat ans cins bar mahlukatlar law ijtama üçte diye cemlenişdiler, pikirlendiler, oýlandylar, bişdiler. Näme üçin? Sana bir yazılmadyk peýdan yetirmeklik üçin. Lem yenfa'uka illa bi şeyin qad kadabahu Allahu laka. Allah sana yazan peýdasından başga bir hiç peýdany yetirip bilmediler diye. Inni buňalyk bolýan bolsa, onda men bir adama yallaklamam gerek geleken. Düşündüňmi? Bir adama näme yaranjak bolmaklygym näme gerek geleken, ondan bir peýda gelerdi. Düşündüňmi? Ya bir adamyny çağırıp oň ýoluna ýykyp, oňa sygynyp, oňa ibadet etmekligim gerek geleken. Ondan bir peýdalar umyd edip. Näme üçin gerek geleken? Dedim Allah Taala o zadyň bolunak diýär. Onu hiç kim başaranak diýär. إن إذا قبلوا وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. إن ينشان على ترثنا يشتدي أنثو جنس بار مخلوقات sana takdirlenmedik bir ziyani yetirjek bolup diye.
sana o ziyanı yetirip bilmezler diye. Yazılan ziyandan başka ziyan yetirip bilmezler diye. Onun mahluk sana bir peyda getireyse de ya da bir mahluk tarafından sana bir ziyan yeteyse de hakikatte o peydanı ziyanı sana yetiriyen kim eken? Allah kendini yani o mahluk bir sebep eken. Sana Allah Teala bir hayır yazdı ve planinem sebep etti. Mahluk dine neme bolýan eken? Allah sebep etse onum Allah sebep etse sen birine peyda neme yetirip bilecek eken. Onum seni şoňa peydan yetmekliğine sebep eden bolsa. Emma sen özüňden niyet ettin plana bir hayır yetirecek bol. Plana bir kömek etjek bol. Allah şoňa şo taknama hayri takdirlemedik bolsa. Takdirlayan ýagdaýynda da seni şoňa sebep etmedik bolsa, seni şoňa peyda yetirip bilenga. Edil şoňalyk bütün mahluk adam yetirip bilen. Edil şoňalyk birden bir ýeriniň üstü bilen sana ziyan yetaýenem bolsa, hakykatda şo ziyany sana yetiren ýazan Allah da planinem şo ziyany yetmeklik üçin näme etdi bolýar? Sebep etdi bolýar. Indi sen birine ziyan yetirjek bolsaňam näme takdirde şo ziyanyň yetmekligine sen sebep bolmalyp ýazylan bolsaň ýetdi. Emma ýazylmadyk bolsa o da ýetene. Şoň üçin bir adamyň oglanlar pulunyň barlygy sana peýdasy ýok. Bir adamynyň güýjüniň barlygynyň sana näme ziyany ýok. Birinji hadis näme diýe? Bar kişiden umydyňy diýe. Ikinji hadis seni hiç kimden gorkmaýan edip terbiýeleýär. Enne bir adam sana näme puşkasyny wagtyrypdy. Bir sana näme pistoletini dirapdy. Enne puşkadan pistoletden güllä çykanak dogurdamy? Gülle çykýar. Olam näme etýär adamyny? Öldürýär. Ziyanmy ziyanal? Ziyan. Ýöne şonno da näme diýär? Peygamberimiz şoň öňüne egilme diýär. Şundyňmy? Şoň aýagyna ýykylma diýär. Şo ziyan Allah ýazmadyk bolsa, şoň güllesi çykanak diýär sana. Şo pistoletten gülle çykýanam bolsa, şol adamy näme sebep etmedik bolsa, şo seni öldürüp bilenat diýär. Bu hadis sen dogumlet ýa ikinji bölegi. Sen yüreklet ýa seni hiç kimden gorkma diýalar etdi. O gorkma diýalar etdi. Aterkek bolsaň diýär. Elinden geleni gaýtarma diýär. Sen elinden geleni gaýgyrma diýär. Sen men bilýänni. Şu sen berjek ziyanlaň näme? Allah Teala takdirde seni sebep etmedik bolsa, senin hayvat atanyň bilen näme? Ol ölüp ýitip barana. Senin näme? Hökümet, dökümet, goşun näme bolanyň bilen o sen başarjak, näme edebiljek ziyanlaň oňa takdirlenmedik bolsa ýetenek. Şoň üçin öňkü musulmanlar hiç kimden gorkmadyklar. Şundyňmy? Näme üçin? Öňkü musulmanlar şu hadisiň terbiýesinden çykan adamlar. Emma bu atqy musulmanlar näme üçin gorkýar? Bu atqy musulmanlar peýgamberiniň terbiýesini alanar. Bu atqy musulmanlar näme dinsizliň terbiýesini alýar. Mahlukdan gorkup ýören mahluklaň terbiýesini alýar. Öňkü musulmanlar näme bir Allah ibadet eden we şoňa çağıran peýgamberiň terbiýesini alanlar we peýgamber näme Allahdan gaýra da ibadet etmedikler. Emma bu atqy adamlar näme üçin özleri ýalyk gullardan, mahluklardan gorkýarlar? Sen bu atqy adamlar özleri ýalyk gullary gulluk edip ýören näme? Gullardan terbiýe alýarlar. Düşündiňmi? Şo köp ýurdun prezidentler öýtmän olanlar. Köp ýurdun prezidentleri käwir prezidentlaň guly. Düşündiňmi? Ýöne olar utanman, uyalman näme? Naçar, näme? Elinden zat gelmeýän, güýçsiz, ýöne bir garip halkynyň üstüne näme satan bolýarlar? Hanlyk satan bolýarlar. Emma hakykatda näme? Özünden ýokarrakda bir prezidenti görse, näme? On ýanyna gulluk satýar, hanlyk satanak. Sen özüň ýaly deň derejeli bir prezidentiň ýanyna näme üçin özüňe prezident ýalyk alyp baraňa? Ya öz ýurdunda o prezidentiň öz ýurdunda karar alyp bilişi ýalyk. Sen näme üçin öz ýurdunda özüň karar alyp bileňa? Eýem manysy näme? Sen gul. Şundyňmy? Sen har, sen zelil, sen prezident bolmaklygy. Sen bir garip näme? Naçar bir ejiz halka hanlyk satmany sen hak hukugyň ýok. Sen münasip däl, düşündiňmi? Seni käwir näme? Käfirler
özlerine näme wepaly kul bolanlygy üçin sen näme etdiler? Bir naçar, bir eciz, bir güýçsiz halka näme zulmedip we özlerine de näme secde etmeklik üçin goýdular. Şoň üçin näme inneki adamlaryň ne terbiýelýänler şular. Xan diýip ýören kim bolup çykýar? Kul bolup çykýar. Bay diýip ýören näme? Geday bolup çykýar. Arly namusly diýen kim bolup çykýar? Deýus, arsyz, namussuz bolup çykýar. Ahun ulama diýip ýörenin kim bolup çykýar? Dini, dünýä yetmeklik üçin ulanyp ýörenlerden bolup çykýar. Sakal goýup berýär, selle don telpek geýbem näme? Qur'an agdaryp Allah we Rasuluň tarapyndan gurulýar. Maksadam senin anamyňa girip seni özüne çokundurmak, senin jübüýüňdäki pula el gatyp dugulundaky oturan näme gyýdyňa ýa-da bajyňa öýlenmek. Başga garazy ýok, başga näme maksady ýok. Indi bunyň terbiýesinden çykýan halkdan onuň näme umyt etjek? Şoň üçin näme baş bolmasa kim bolýar? Gowra, läş bolýar. Ýöne şu hadise köp türkmen düşünenok, ýa-ni aýdan gurrunmadyr. Baş bolmasa gowra läş diýen gurrunga, ýani hökman baş bolmasa diýip düşünýär. Ýok. Baş ba wagtam gowra läş bolup bilýär. Haçanna şo baş boş bolsa, düşündiňmi? Haçanna sana baş bolan garga bolsa, haçanna sana baş bolan kafir bolsa, haçanna sana baş bolan munafyk bolsa, ýigrenji bolsa, haýyn bolsa, ogry bolsa, ana şonda da sen näme gowraň läş bolup bilýär. Ummatna Muhammed ummati, İslam ummati akyp ýatan gowra, şu Muhammed ummatynyň gowrasy ýalyp, daýaw gowraly ummat ýok. Ýöne näme? En pes kowmdanam şu gowrasyna pes bolupdy. En pes kafirlerdenem gorkup çekinip atýar. Näme üçin? Dedim şu gowrany ýöretýän başlar şu kiçikçe ýurdamasa, şu taýynyň başlaryny gul bolup ýörler. Düşündiňmi? Şolaň aýagyna ýykylyp, şolaň şanyna secdeler edip, rukular edip ýörler. Allah çokunuşundan beter şolara çokunýarlar. Allah'dan gorkuşlaryň beter şolara gorkýarlar. Şoň üçin Muhammed ummaty şu wagt näme etmeli? Turmaly. Bul gaýa kelleleri başlary kakmaly, aýyrmaly. Olaň ýerine hakyky şu gowrany ýöredi biljek. Gowran aňramyna görä pikir edibiljek. Hakyky näme Qur'an, hadisin, İslamyň terbiýesini, taglimatyny näme alyp önüp ösen arly, namusly, imanly, näme gayratly, gujurly adamlar özlerini näme baş edip başarmaly, serdar edip başarmaly. Ýogsa sen aşakda näçe dogumul bol, sen aşakda näçe näme akylly bol, ýokarda başyň çüýrük bolsa sen kän näme ummaty peýdan ýetirýän peýdan çäkli bolýar. Şoň üçin näme şu hadis näme her bir eşdiýän adamynyň näme etmeli? Hayatyny ütgötmeli, sen durmuşyňy ütgötmeli, seni bir Allah bilini baglayan etmeli, seni näme bar mahlugyň öňünde dogumly, gaýratly bolýan adam edip ýetişdirmeli. Sen hiç kimden gorkmaly, çekinmeli we rızkyňa arkaýyn bolmaly. Arkaýyn aýagyny uzatyp ýat. Allah'dan bir hayır ýazyldymy onu gaýtaryp biljek ýok. We Onbun eden hayvatyna atan hayvatyna gorkup näme ölmäkäň öljek, gitmäkäň gitjek bolup ýörme. Allah'dan sana ziyan ýazylmadymy, sana o ýazylmadyk näme ziyanam ýetirip biljek ýok. Şoň üçin indi biz näme etmeli? Beýdilse de näme käbir adam pikir etýär. Bu mesele hayır etme, hadisiň soňuna alynyp açyklanýar. Näme üçin? Allah'ın ýazmadyk peýdasyny ýetirip biljek gälekenler, Allah'ın ýazmadyk ziyanyny ýetirip biljek gälekenler. Näme üçin? Rufi'atil aqlam we juffatis suhuf. Allah Taala näme entek mahlukatlary yaratmadyndan öň näme etýär? Galam yaratýar. Bir galam ýazýarda, galam yaratýarda näme diýär galama? Uktub diýär, ýaz diýär. Galam diýär ma aktub. Rabbim näme ýazaýyn? Şonu Allah Taala kıyamada çenne näme bolsa ýaz diýär. Şo galam ýazýar. Şo galam ýazyp bolandan soň näme? Şo bar mahlukatlaryň takdir kitapçasy dolanýar. Ve tuwiyatus suhuf diýdigi şo, ve juffatus suhuf. Yani galam bilen ýazyp bolan siyag uramalla dogry dämi? Siyag uransaň ondan dolaýan. Şo takdir ýazan galam näme siyasy uransaň o sahypa dolandy diýär. Şo hemme ta mahlukatlaryň takdiri ýazylan kitapça näme diýilýär?
Adı näme? Lawh el-mahfuz diýilýär. Lawh demek depterçe, sahypa demek. Mahfuz demek Allah tarapyndan goralan. Yani näil goralan? Inni oňa hiç bir jin, hiç bir perişte, hiç bir insan şu taýda ýazylan zada näme zat goşup bilenek ýa-da bir ýazylan zady bozup bilenek. Hiç kim. O sahypa ýazylly dolanly mesele gutordy. Näçe ýaçan ýazylly? Entek mahlukatlar ýazylmadyndan 50 000 ýyl öň. Şunumy? 50 000 ýyl öň ýazylan. 50 000 ýyl näme mahluk yaradylmadyndan öň takdir sahypalar ýazylyp dolanyp goýulýar. Ondan soň 50 000 ýyldan soň ondan Allah Taala 7 gat asman, 7 gat yer, adam ogly, beýleki jannalar yaratýar. Şu takdir sahypasy Lawhul Mahfuz diýen takdir kitapçasy entek mahlukatlar yaradylmadyndan 50 000 ýyl öň ýazylan. Şu taýda hemme zat ýazylan. Şu biziň geljegimiz, şu taýda oturjagymyz, şu gurrunlary etjekmiz, bar zat ýazylan. Sen yaradylmadyndan 50 000 ýyllar, entek hiç mahluk yaradylmadyndan öňläme 50 000 ýyl öň ýazylan. Şu galam ýazdy, şu ýazylan sahypada dolandy. Şu taýda näme saňa takdirlerini şu bolýar. Şunumy? Hayır ýazylypdyrmy? Şu hayır saňa gelýmeli. Bütün dünýä şu haýryň öňünde dursa da şu saňa ýetýär. Allah'dan bir ziyan şu takdir kitapçasına sana ýazyldymy? Şu saňa ýetýär. Şunumy? Buňa hiç bir mahluk goşulyp bilenä. Ýöne biz näme etmeli? Hukmani suratda esbablaryny tutmaly. Allah tarapyndan onna bize hayır ýetipdir diýip ýatyp bilýäsmi? Şu ýazylan bolsa maňa ýetmeli diýip ýatyp bilýäsmi? Ya Allah sana hayır ýazdy we esbabyny mı ýazdy sana? Şunumy? Şu guluma pul berjek, şu gulum näme şu amallary etmeli, sana esbabyna mı gorkazdy? Şunumy? Allah Teala näme esbapsyz hayır ýazan bolsa onan bize näme berýän bolsa onda biz ekin bolmazdy. Mal gara bolmazdy, dogry dämi? Çaga sana ýazan bolsa, şunu öýlenmek sana mätäsli, öýlenmek sana gerek bolmazdy. Ýok, öýlenmekligem näme etdi? Farz etdi. Erkek jinsin, ayal jinsin yaratdy. Onda Allah sana näme ogul ýazan bolsa, gyýy ýazan bolsa esbabyny tutmaly, esbaby öýlenmek. Sana bul döwlet ýazan bolsa sen esbabyny tutmaly, işlemeli, kazanmaly. Sana Allah Teala ilim ýazan bolsa esbabyny tutmaly, ilim talap etmeli. Şoň üçin beýdiýilse pikir etme, ýani ýetenekude näme iman diýip ýok, ýetenekude iým ýok. Şunumy? Herekede bereket, buraqana burdaqana. Şoň üçin näme bereket gerekmi? Hereket et. Şunumy? Dünýä gerekmi? Ahiret gerekmi? Oku, işle, doku. Şunumy? Şoň üçin biz näme? Bu zatlary itiqad etýäs, Allahyň ýazany bolmaly. Allahyň ýazmadygan bolmaly. Ýöne bolmaly da adam, bolmaly adam Allah Taala esbaplanyrdy. Şunumy? Şoň üçin biz esbaplarny tutmaly. Şoň üçin Şeyh el-İslam ibn Teymiyye rahimahullah näme diýär? Şu esbap diýilýän adam näme? Peýdasy saňa tutulýan sebäbiň, tutulýan esbaplaň näme? Peýdasam saňa degijek bolsa hukmany suratda şu sebäp bolan, sebäp diýilýän zadyň 3 tane şert tapylmaly. Şunumy? Şerti tapılmalı. Misal üçin sana çağa gerek. Çağa gerek bolsa, çağan iň esasy esbaby näme? Öýlenmek dämi? Öýlenmek. Sana näme? Misal döwletiň näme bereketiň artmaklaryny isleýän, oň esbaby dogadylek, dogry dämi? İşlemek, zähmet çekmek. Ýöne Şeyh el-İslam ibn Teymiyye rahimahullah näme diýär? Şu bir haýra etmeklik üçin ýa bir bela beterden goranmak üçin tutulýan esbaplarda 3 zat tapylmaly. Birinji tapylmaly zat näme? Enne sebeb el-muayyen la yestaqillu bil matlub. Pikir etme diye planda da yetmeklik üçin şu sebäp tutulýar diýse, diýil, şu sebäp tutulmaly ise, şoňa diňe şu sebäp tutunyň bilen bolýandyr öýtme diýär. Şunumy? Yani sebäbe dayanma diýär. Şunumy? Sebäbe dayanmaklyk bolunak birinji bilen. Sen misal üçin näme bir haýra yetmeklik üçin şoňa yetirýärmiş diýen bir sebäbe dayandyňmy? Allah dayanman eýen bolunak. Dayanýan zadyň Allah bolmaly, ýöne sen esbabyny almaly. Şunumy? We esbaba dayanmak bolanak we esbabyny tutan soňam käbir zatlar näme qadagan etýär. Käbir zady näme sen käbir haýra yetmekligiňi
pesgelçilik berýän zatlar bar. Diňe sebäbini tutanyň bolanok diýe. Sebäbini tutandan soňra bir haýr etmeklik üçin. Şu haýra etmeklige pesgel berýän zatlar bar bolsa onnonym saplanmaly. Şunuňmy? Onnonym saplanmaly. Ya mysal üçin men ekinlikini etýän. Ekinlikini etmekligim üçin näme sebäp gerek? Ýere agdarmaly, düňdörmeli, dogry dämi? Ýere agdardyň, düňdördiň, suw çekmeli. Suw çekdiň, dökün berdiň, dökün berme, dökün bermeli, dökünön berdiň. Esbaplarny tutup otýar. Ýöne bundan başga ýene esbaby bar. Gurçuk dermany ulanmaly, dogry dämi? Gurçuk dermany ulanmasa men ekinimi ösende näme? Ýene näme bolýar? Tutarýar. Enne bir adam näme? Men o bu ekinini berdim, näme dökünni berdim, suwuny tutdum, ýene şonda da näme? Hasylam almadym, pasylam almadym diýe. Eýem sen berde näme? Käbir haýra etmeklik üçin, käbir haýryň öňünde näme? Böwet bolýan zatlar bar, onu tutmansyň, onu aýrýan zatlar tutmansyň. Olam näme keseliň garşysynda, gurçugyň garşysynda näme berilýän dermanlaryny bermäňsiň. Şoň Şeýhul Islam ibn Teymiyye rahimahullah näme diýe? Bir zada yetmeklik üçin diňe sebäp bardyr öýtme diýe. Sebäbem ma diýe, o seni şo sebä haýry näme yetirmeýän käbir bökdönçlik goýan zatlar bar diýe. Şoň üçin sen bir zada yetmeklik üçin sebäbini tut diýe, we şo sanada näme öňüňde pesgel berýän zatlarym aýyr diýe. Pesgel berýän zatlar aýryp sebäbini tutmasaň, ýa sebäbini tutubam, pesgel berýän zatlardan saplanmasaň, sen näme tutan esbabın peydasy ýok. Düşünüpdämi oglanlar? Birinji näme haýra etmeklik üçin ýa bir bela beterden gorunmaklyk üçin bir esbabyny almaly. Ýani esbabyny almalysa, käwradyn pikir etdiňi esbab almaly diýe. Ýok, seret. Şuda da bir haýra etmek üçin men esbabyny aldym, soň seret. Yollamaňa pesgel berýän zat barmy? O bab bolsa esbabyndan soň şu pesgel berýän zatlarym aýyrjak bolýar. Ikincisi أنه لا يجوز أن يعتقد أن الشيء سبب إلا بعلم. İkinci bilen näme? Sebäp tutýan zadyň näme? Şeriatda sebäp edilen zat bolsun diýe. Yani öňünden çykan zat esbapdyr öýtmedi. Mysal üçin biziň kiler alajadan näme alajadan nak? Itiqad edenak köp sebäp diýerler, dogry dämi? A biz sebäp däl. Näme üçin? Sebäp diýsen senin sebäp tutunan zadyň sebäp däl. Sen Kur'andan, hadisden şoň sebäpdigine näme delil tapmaly. Şoň şu Şeýhul Islam ibn Teymiyye rahimahullah näme diýe? Esbabyny tutmalylar. Ilk açyklandymda näme esbabyny tutandan soň seret, bökdönç bolýan, pesgel berýän zatlar barsa onuň saplanmaly. O zatlaram aýyrmaly. O ikinji bilenem. Bir zada yetmeklik üçin şu sebäp diýjek bolsaň diýe. Belliye şu hakikattanam Kur'an'na hadise sebep edilen zat mı? Şunu mu? Emma misal üçün näme? Senin sebep deyip tutýan zatın Kur'an'na hadise sebep däl bolsa, sen näçe eday o zady peýdasy ýok. Şoň şüp näme diýe? Köpçüliklerin adamlar näme aýdylanjan net diýe. Ölülen näme? Gabrlan tümmeklen ýolyna näme aýdylanjan net diýerler. Aýdanýan berýärler. Köpülenjem näme şu aýdylanjan netsek, nezer etsek bir ölüň bir näme, gabryň bir öwliýa piriň ýolyna bize haýır gelmek ahmal ýa-da Allah Taala bizi belabeterden gowramak ahmal ýalar. Bu sebäp däl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme bundan gaýtarýar. Sahihaynda gelýär, Buhari Müslimde gelýär. Haçanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haýra etmeklik üçin näme aýdylanjany bermeklik sebäp diýilen gurruny eşdärne Peygamberimiz näme diýe? Innehu la ya'ti bi hayrin. Ýok, o haýır getirýän zat däl. O aýdylanjany kesmeklik näme? Haýra etmeklik üçin tutulýan sebäp däl. Görýän ruhsat bermedi. Ve innema yustahraju bihi min al-bakhil. Ol bakhilden çykarylýan zat. O sırnyhyň sadakasy diýe. Şunuňmy? O bakhilin näme çykarýan, gysygyň syrnyhyň çykarýan sadakasy. O aýdylanjany bir haýra gowluga etmeklik üçin o sebäp däl. Şunu emma käbir adam näme bir hassasy bar bolsa näme diýe? Şu hassam gutulsa bir jany diýe. Aýdylanjany etdim etmedi. Etdi. Niýeti näme? Şu aýdylanjany kesmeklik näme?
hastalıktan gutulmaklyga sebäpdir. Ya biriniň näme iteni wa bolyn näme diye şu gaýybym gaýdyk gelse 5 kilo süýjü diye aýdylan jannet diye aýdylan diýen etdi. Näme weti ygtykadyna şu nezir etmeklik aýdylan jannet etmeklik näme gaýybym getirip bilýär. Gaýybym gaýdyk gelmekligine näme sebäp ya hastan gutulmagyna sebäp ya tutsaň boşamagyna sebäp diye. Bu zatlar näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye qaytar ya, qadagan et ya. Innehu la ya'ti bi khayrin ya. Bir hayrın gelmekliğine o sebep däl ya. Ondan hayır gelen ak diye, o bakhilin sırnyýyny çykaryan sadakasy diye. Üçüncüsü näme bolmaly? Ennel a'mal ed-diniyye la yejuzu en yuttakhada minha şey'un sebeben. Dine degişli zatlar dünyevi zatlara yetmeklik üçin hiç haçan sebep bolup başararak diye. Düşündüňmi? Dünya yetmeklik üçin, dünyevi zatlara yetmeklik üçin dini amallarını sebep tutmaklyk bolanok diye düşündüm. Gıynan fagam köp adamlar näme? Bezoçur çörek almaklyk üçin näme sakal goýberýärler. Düşündüňmi? Ya da il günüň arasynda näme ada abra yetmeklik üçin näme mollu adyny alýarlar, don telpege girýärler. Ya ilin ynamyna girmeklik üçin näme? Namaz okap başlaýarlar, dinar diýdirýärler özlerine. Bu dünýäwi behwitler. Dünya yetmeklik üçin din amallary ulanmano. Düşündüňmi? Hawa şirk bolýar. Riya bolýar. Düşündüňmi? Kä halatda näme? Ulu şirk bolýar, kä halatda kiçi şirk bolýar. Mysal üçin bir kısanak amaly dünýä wähwidi üçin düşündüňmi? Riya bolýar, emma umumy dini dünýä wähwidi üçin tutýar. Bola ya munafık dinden çıkıyor düşündüm. Emma tersine dine yetmeklik üçün dünya sebep ediliyor düşündüm. Men pul kazanjak bolýan, kän pul ýygnajak bolýan. Näme? Kän sadaka berer ýalyk. Sadaka bermek dini behwitdämi? Men şu dini behwide ýetjek bolsam näme etmem? Pul kazanmaly. Düşündüm. Eýer men pul kazanýan, şu pul kazanmaklygy näme etýän, şu puly esbab etýän bir dini behwide yetmek üçün, olam kän sadaka bermek üçün, meçit gurmaklyk üçün, mujahidler yetişdirmeklik üçün, taýinlamaklyk üçün. Emma bu adamlar näme? Tersine. Dini zatlara gowalaşýarlar, oň üstü bilen dünýä yetmeklik üçün. Bir üniversitet, iki üniversitet, üç üniversitet gutup diplom alýarlar, dogry-dämi? Qur'an ýatlar, hadis ýatlýarlar. Iň soňunda bir agaç kursa ýetip başlyk bolmaklyk üçün. Ondan aňyrda Allah da ýeňiş beren aklar, dine de ýeňiş beren aklar, musulmana da ýeňiş beren aklar. Gaýtam kafirň tarapyna goşulyp, kafirler tarapyndan gurlayan bir näme dil bolup geçýär. Şunu lalaçanlar. Şoň üçin näme? Ýanky bir haýra etmeklik üçin, ýa bir bela beterden goranmaklyk üçin esbab tutanda hökman üns bermeli zatlar bar. Birinjisi näme? Dine esbaby tutanyňa näme seretmedi. Onun aňyrda da bir zat päsgel berip biljek bolsa, bir zat bökdönçlük berip biljek bolsa, şondanam hökman sapdan, şo zatlaram aýyrmaly. Ikinji bilenem, näme sebäp diýip tutýan zadyň din tarapdan ursat berilen bolmaly. Şoň sebäpdigine düşündüňmi? Üçüncü bilenem näme? Din amallar sebäp tutulanok. Düşündüňmi? Din amallar näme? Dünya yetmeklik üçün sebäp bolunok. İlla en tekuna meşru'atan. Megerem näme? Kur'an hadisde käbir doga dilegler näme? Sebäp diýilen bolsa ana şo näme? Emma öz ýanyndan namaz okamak, mysal üçin ömrüň uzalmaklygyna sebäp, ya zekat bermek, puluň artmaklygyna sebäp, öz ýanyndan bir ibadat näme? Sebäp tutunmady. Emma başga görüň diýe. Kur'an hadisden mysal üçin şu doga etmeklik mysal üçin ýaşyň ösmekligine, artmaklygyna sebäp. Şu doga etmeklik rızkyň artmaklygyna sebäp diýilen bolsa ona başga görüň diýe. Emma Kur'an hadis gelmedik bolsa bir dini amaly dünýä amalyna, dünýä yetmeklik üçin, ya ahirete yetmeklik üçin sebäp näme tutmady diýe. Düşündüňmi? Son والمشركون في قديم الدهر وحديثه إنما وقعوا في الشرك الأكبر لتعلقهم بأذيال الشفاعة كما ذكر الله ذلك في كتابه. والشفاعة التي يظنها المشركون أنها لهم هي منتفية يوم القيامة كما نفاها القرآن وأبطلها في عدة مواضع. يلا
Qeynan sagan müşrikler näme öňkü zamanyň bolsun ya soňky ya häzirki zamanyň müşrikleri bolsun. Olaram şu şirke düşenne diye näme köpüsünün şirke düşmekliginiň sebäbi şu şefaat şuňa degişli zatlar sebäp boldy diye. Biri şefaat istedi diye, biri Allah ýakynlaşmak istedi diye. Köpüsem erbet niyet bilen düşmek diye. Şunuňmy? Ýöne näme etdiler? Allah tarapyndan näme usgat berilmedik sebäpleri özlerine sebäp tutjak boldylar. Pikir etdiler şu ölüýün üstünden çykdam, has Allah Taala näme ýakyn bolar ya Allah'dan gönümel diläänden näme şu ölüden diläänim gowy bolar. Şunuňmy? Allah'dan şefaat soramdan şu ölüden şefaat soranym gowy bolar diýip näme özleri ýanky gaýyp nerselerde, wadat din nerselerini, akyllaryny kellelerini ulanjak bollar. Kur'an hadise gaýtmadylar. Kur'an hadisiň durdy ýerine durup, ýöre diýen ýerine ýöremediler. Şeýdi bäm näme şirke ýetdiler. We olaň näme şefaata ýetersiýen näme şefaatynam Allah Taala näme olary mahrum etdi. Şunuňmy? Sen şu dünýäde peýgambere çokunnyň ahiretde o maňa şefaat eder diýip Allah Taala seni o dünýäde peýgamberiň şefaatyny mahrum etdi. Sen awliya pirler näme çağırdın, olar maňa şefaat eder diýip tersine Allah Taala seni o şefaatdan näme mahrum etdi. Sebäp diýsen sen näme şefaatyň näme tutmaly esbabyny tutmadyň. Ende näme ýanky müşriklere şefaatçılar şefaat edäýän halynda da olara şefaatyň näme haram boljagyny, olara şefaat etmekligi, ursat berilmejeklige babatyny Allah Taala Bakara surasının 254-nji ayetinde şeýle diýär. Öyle ýanky bu ayet okumadymyzdan ýekece bir aýdyp geçelim. Olam yani käbir dogadylyklar bar, näme şonu etmeklik ırsykyny artdyrýar, şonu etmeklik ömrüňi uzaltýar diýiller. Yani ulamalar diye şu dogadylygy eden dedi. Niyetin dine ırsykyny arttırmaklyk üçin bolmasyn üçin. Şu dogany köpetsen Allah üçin, Allah sen ırsykyny arttyrýar diye düşünün. Şu dogadylygyň özü arttyrana seve düşünün. Emma sen şu dogadylygy etdin dine rızk üçin şoň özü şirk bolýar. Düşünün. Mysal üçin bir doga wa diýeli, la hawla we la kuvvete, la hawla we la kuvvetani köp diýsen baýaýan. Doğru değil mi? Ne şungalyk ba diýel mysal üçin. Inneme şu la hawla we la kuvvete illa billah Allah üçin köp diýmeli. Allah üçin köp diýsem şu zikri diýenligimiň sebäpli Allah maňa rızk berýär. Şunuňmy? Emma näme käbir adam bu suratda eden aktanym Allah üçin nilen wagt kellesinde ýokdanym diňe pul üçin şu zikri köp diýär. Şunuňmy? Diňe baýamak üçin şu zikri köp diýär. Ýa bu şirk bolýar. Ýa sen şu ibadaty etdiň diňe dünýä üçin. Ýok. Sen şu ibadaty etmel Allah üçin, ýa Allah Taala näme dedi? Käbir ibadatlar men üçin, käbir ibadatlar etseň, mesalan, ırsykyny arttyrjak dedi. Ýöne ırsyk üçin etseň diýmedi, men üçin etseň dedi. Şoň üçin bek bellemeli. Yani käbir dogadylykları, käbir zikirleri edende ırsykyny artýar diýilse danym düşünmeler ırsykyny arttyrmak üçin diýmeler lanym Allah üçin diýmeli. Ondan Allah Taala seniň şu esbabyň kabul etse Allah ırsykyny näme arttyrýar. Enne kimde kim Allah bilen arasynda araç tutsa, gyssananda näme bir mahlugy ölüp giten pirleri, ewliýalar, perişler çağırsa, bu adam kim diýdik? Müşrik diýdik. Enne bu adam bu dünýede näçe çapalanan bolsa, ýanky ewliýa pirlerin şefaatyna o dünýede nail boljak bol. Allah Taala bu adamyny näme o şefaatçylaryň şefaatynyň mahrum etdi. Enne bu wagtda birinji ayet Bakara surasynyň 254-nji ayetinde Allah Taala näme diýär? Ya eyyuhellezine amenu enfiqu mimma razaqnakum min qabli en ya'tiya yawmun la bay'un fihi ve la khullatu ve la şefa'a vel kafirun humuz zalimun. Ey iman edenler, enfiqu infaq edin, hayır ihsan edin, sadaka verin, tagam duz verin diye. Görýän esbaby, köp sadaka vermek, tagam duz vermek. Berimli gullardan bolmaklyk näme? Bu seniň näme dowdakdan galmaklygyňa, Allah'ın razylygyny kazanmaklygyňa bir esbab, bu gowurlayan ibadat. Şonçu Allah Taala näme cenneti kazanyp dowdakdan galmaklygyň esbablaryny aýtdy. Ey iman edenler, enfiqu näme infaq berin, sadaka verin, yetime kömek edin, yetimiň näme malyny iýmeň,
Dulo eye çıkın. Düşündünmü? Dulun malını iman. Düşündünmü? Din için, dinin ösmek için, mescit kurmak için, Kur'an yayratmak için, dini taglimatını yayratmaklık için, medreseler kurun. Dini canları, malları bilen korumaklık için çıkan mücahitlere yardım çıkın. Düşündünmü? İnfak vermen şu zatların hemmeti. Min qabli en ye'tiye yevmun şeyle bir gün gelmedinden ön diye. O neyli gün? La bey'un. O günne sevda satık yok. Pulunu yanından alıp gityen cennet satın alıp bilen ak. Sogap satın alıp bilen ak. Güne satıp bilen ak. Derece satın alınan ak. Para berip bolan ok. Ey iman edenler, neme ibadet edin diye. Ve bir görünüşünü ayttı ibadetin. Oğlum infak edin. Ken sadaka verin. Hayır kısan edin. Mimma razaknakum. Sonra neme diye Allah Teala subhanallah. Sadaka verin, infak edin diyenden sonra bizim size veren zadımızdan diye. Neme bakillik etyen, men veriyen sana diye. Doğru değil mi? Ellemizde pullumuz var. Kim verdi? Allah verdi abi de, o doğru değil mi? Kapıyında çöreğin var, malın var. Kim verdi? Allah verdi. Göğe o pulu, o mali sen özün mülkünden çıkaran yalak. Allah Teala men berdiyemde neyim için beren var? Elindeki bolan mallarını Allah için sarf etmeklige neyim için bakillik etiyeniz. Mimma razaknakum, men berdim size diye. Bizim size beren zatlarımızdan berin diye. Sen zadından men zat soramak diye Allah Teala. Men beren zadımdan ber diye. Sen elindeki adam kimin mülkü? Allah'ın mülkü. Eyesine gerek bolup durka men ne edip? Bakillik edip başarayın. Sen bana $1000 veriyen. Gerek vaktim sen alyan mı alanak? Alyan ya da gerek vakti sen plana 100 deyip vermeni, bana buyurmana, sonra paylaşmana hakkın var mı? Yok. Hakkın var. Emma sen gerek vakti izin alacak olsan ya da ona buna ver diyen de benim vermeyecek olsan, men senin yanında yadgarlan mı yadgarlan? Sos Allah Teala da neymi? Sana beriye, o sen elindekini malım Allah'ın mülkü. Ve İslam yerine de şon sarf edilmekliğini isteye. Şunu ey kulum men sana beren sen elindeki malımın öz yoluma sarf edilmeli. İsteyen sarf et diye, yetime ver diye, yesire ver diye. Din için sarf et diye. Min qabli en ye'tiye yevmun. Şeyde bir gün gelmedinden ön. O neyli gün? Korkulu gün. La bey'un. O günne sevda satıp para yok. Wala la bey'un fihi. O günne sevda satıp yok. Satın alayın neysen sogap satın alıp bolanok. Derece satın alıp bolanok. Şefaat satın alıp bolanok. Dovdok satın alıp ödün bu torp bilenak. La bey'un fihi. Pul yorana o dünyada. O dünyada sogap günah yörüyor. Son neyme? Wala hulletun. Dost yarlığının peydası yok. Minister dostun var eken. Ha? Prezident dostun var eken. Obama sen dostun ha. Putin'im sen can dostun. Kamseçik dostun var. Wala hulle peydası yok. Hiç neyme dostu peydası yok. Aytam seni görse kaçya olur lan. Şu dostum namart menden sogap soraymasın diye. O dünyada yok. Dost wala hulletun. Dostun dostu peydası yok. Wala şefaatun. O umid eden adamdan var şefaat ederlerdi. Olamam şefaat size yok diye. Allah izin vermese nereden şefaat etsin olur? Berilayse de senden razı olmasa, hey o şefaat edebilecek peygamberler. Allah'ın ne razı olan adamsına barıp şefaat etmene doğmu çatacak mı? Doğmu çatma ya. Hey peygamber Allah'ın ne razı olan adamsına barıp şefaat eder mi? Ya mı gönümer Allah'ın karşısına çıkmak? Hey peygamberler gözüne geliyor ama Allah'ın karşısına çıkar diyor. Peygamber Allah'ın karşısına çıkıp bilme hiç kaçan. Onda peygamberler Allah'ın karşısına çıkıp bilmeyen motorlar müşrik sana şefaat edip bilene peygamber. Çünkü Allah Teala ne diyor? Wala şefaatun. Bu dünyada sen menden sormadın. Ne şundan sordun. Sen mahrum diye. Vel kafirun humuz zalimun.
Ve ol kafirlardır, zalimlardır diye. Düşündün mü? Ol kafirlara da Allah Teala näme zalimlar diýip näme hüküm etdi. Siz zulüm ettiniz diye. Düşündün mü? Zulüm diýmekliň manysy näme? Zulüm diýmeklik näme dil taýdan zady yerine goýmasızlyk. Düşündün mü? Bir zady öz yerine goýman, ters yerine goýsaň şu dil taýdan zulüm bolýar. Indi näme üçin Allah Taala şu taýda şu kafirlere zalimler diýdi. Sebäpsen bular şefaati soramolsundan soramadylar. Düşündün mü? Şefaati kimden soramadylar? Soramoldylar. Allah'dan soramoldylar. Bular kimden soradylar? Mahlukdan soradylar. Mahluklaryň eline şefaat bardymy? Şefaat ýokdy. Şoň üçin bular zulüm etdiler. Özlerine we zulüm etdiler näme? Şefaat sorayanlarına, şefaat sorayanlar sana şefaat edip biler. Kim etýär? Allah etýär. Şoň üçin Allah Taala şu taýda bul kafirleri zalimler diýip wasyplanyň manysy şundan. Sen bular zulüm etdiler. Näme? Soramol zadi soramolsundan soramadylar. Düşündünmi? Taqdimlamalyny taqdimlamadylar. Düşündünmi? Yaqinlaşmala yaqinlaşmadylar. Tutmaly esbab tutmadylar, tersin etdiler. Her bir zat tersin etmekligem zulüm bolýar. Zulümüň tersi näme? Hikmet. Düşündünmi? Hikmet näme? Her bir diýmeli zady yerine diýip, her bir etmeli zady yerine edip, her bir goýmaly zady yerine goýup başarmaklygy hikmet diýilir. Şoň plan hikmetli adam diýär. Nirde gurlemeli, nirde gurlemeller. Nirde işlemeli, nirde işlemeliler. Kimi silemeli, kimi silemallar. Kime amanatlanmaly, kime amanatlanmaly. Bu zatlar bilip başlar. Yani şoňa kim diýilýär? Hikmetli adam diýilýär. Emma zalima näme? Zalim diýilýär. Yetime seretmeli, bu zulüm etýär. Dulaýa çykmaly, bu olan hakyny giderýär. Halkyna adil bilen seretmeli, bu zulüm etýär. Şoň üçin bulara zalim diýilýär. Vel kafiruna humuz zalimun. Ol kafirler zalimler diýär. Sebäpsen olar şefaati menden soramollan soramadylar diýär. Ve yana En'am surasının 51-nji ayetinde şeýle diýär. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَنْ يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُمْ مِنْ دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ. Kıyamet mahşer gününde Allahlarına duşmaklığı näme? Korkyan adamları ägelenler diye. Sen ölen soň diýreljegiňi bilýän bolsaň we diýreldilip Allah'ın öňünde durmaklykdan korkyan bolsaň seret diye. Allah'ın yanında sana kömek edebilecek dost, yar, şefaatçi yoktur diye. Yani Allah sana dogzak islan bolsa, Allah sana azap vermeklik islan bolsa, Allah bilen sen araňa düşüp öwünne sana arka çıkabilecek veli, sana yeňiş berebilecek, seni gorabilecek yok. Sana şefaat edebilecek yoktur diye. وَاَنْذِرْ بِهِ الَّذ۪ينَ يَخَافُونَ وَاَنْذِرْ ägälenler diye, häzir et diye, korkuz diye. Kim diýreldilip Rablarynyň öňüne barmaklıkdan korkýan bolsa diye. Leyse lehum min dunihi waliyyun wala nasir. Ayt olara Allah'dan başga olar gorabiljek, Allah'dan olara şefaat näme ber başga şefaat beribiljek ýok diye. Onda bizi yeketak dogdokdan gorabilýän Allah bolýan bolsa, yeketak bize näme şefaat edilmeklige ursat berýän Allah bolýan bolsa, onda biz kime ýakynlaşak bolmaly? Allah ýakynlaşak bolmaly. We näme şefaat müyesser bolmaklygy üçin hakyky Allah Taalanyň ursat beren esbabyny esbab tutunmaly bolýar. فهذه الشفاعة المنفية هي التي تطلب من غير الله. Nüştadi Allah Taala kafirlere şefaat yoktur. Şu ayetlerde näme? Müşriklere şefaat näme? Müşriklere, kafirlere şefaat yok diýdi. Näme üçin yok diýdi? Sebäpsiň olar Allah'dan gayriden soradylar. Düşündüňmi? Emma beýdilse düşünmeliler. Biz ehli sünnet vel cemaat näme? Şefaatyň badygyny inkar etýänler öýtmeliler. Düşündüňmi? Biz şefaat inkar edemiz ha. Ýöne biz näme? Allah'dan gayriden dilenýän şefaat inkar etýär. Düşündüňmi? Allah'dan başgalardan şefaat dilemeli dälligini inkar etýär. Allah'dan başga hiç kimin şefaat edip bilmeýänligini inkar etýär. Düşündüňmi? Bir şefaat Allah etýär.
Emma hakiki şefaat ba. Şunun Allah izin berenden soň, Allah ursat berenden soň o şefaatyň öz şert şurutlary bar. Şunun sen islediğinçe näme şefaat yok danim Allah'ın islediğinçe şefaat bar. Senin şefaat isleyen adamdan şefaat edip bilenak danim Allah'ın isleyen adamları Allah'ın isleyen adamlarına şefaat edip bilen. Sonuçta Allah Teala näme dedi? Kafirler, zalim bollar danim näme özleri şu şefaata yetmeklik üçin isleyen adamlarından sordular diye. Olon hiç birine şefaat yok. Sonuçta şu dünyada bir adam näme bek bellesin. Allah'dan başkadan şefaat soradın mı sana şefaat yok. Dine Allah'dan soramalı. فهذه الشفاعة هي المنفية هي التي تطلب من غير الله لأن الله جل شأنه وعز سلطانه أثبت الشفاعة في كتابه في عدة مواضع. Yani Bakara'da, En'am'da gelen ayetlerde şefaat yok dikkeli Allah Teala. O şefaat yani yok diyeni yani müşriklere yok şefaat düşünün. Ama hakiki bir Allah ibadet edip tevhidde ölen hakikatsin mümin musulmanlara şefaatler var düşünün mü? Olara şefaatın badığın bir topar ayetlerde geldi. Misal için birincisi Bakara 255. ayetinde Allah Teala näme diye? Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih diye. Kim ol şefaat edilecek Allah'ın yanında diye, onun izni bolmasa diye. Düşünme. Kim ol Allah'dan bidin şefaat edebilecek diye. Onun manisi yani Allah'dan bidin, Allah'dan ursat almasızdan şefaat edebilecek yok okan ama Allah ursat berse şefaat edebilecek bareken. Düşündün mü? Yam şefaat ba. Yani şu ayet bize şefaatın birinci şartını ünsümüz çekiyor. Şefaatın birinci şartı näme? Olam biiznihi. Allah ursat bermeli. Yani biz diyaz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edebiliyor. Ama müşrikler düşünün okma. Yani peygamber edip biliyor değilse, gönü peygamberimiz turup, ama sen plan gel, ben sizi çıkaryan deyip biliyorlar. Yok, ongalık zat yok. Peygamberimiz qarashya duruya, te Allah'dan ona ursat berliyançı. Allah ondan ursat beriyor. Ey Muhammed gitti şefaat et diye. Plana. Ödem aydılya. Düşünün mü? Şu plani diýilýänlerim muvahhid bolmaly. Düşündüňmi? Muvahhid bolan üçin. Düşündüňmi? Emma müşrik bolan morsalar, şefaati Allah'dan näle mahlukdan soranmasalar bu dünýede. Olara hiç şefaat berlemez. Ene şefaatyň hakiki ehli tevhida, hakiki musulmanlara şefaatyň barlygynyň delili ne birinci ayet Bakara'da gelýär. 255. ayetinde Bakara näme diýär? Allah'dan bidin şefaat beribilecek kim oluyor? Hiç kim. Ona Allah ursat berse şefaat beribilecek var. Enne ikinci şefaatın badığına delil Enbiya suresinin 28. ayeti. Ve la yeşfa'una illa limen irtada. Bu da ikinci şerti. Yani Bakara'nın 255. ayetteki birinci şerti näme dedik? Allah Teala'nın izni olmalı dedik. Doğru değil mi? Şefaat edip bilýänlere Allah Teala ursat bermeli. Barın şefaat edin diýip. Ine bu Enbiya suresinin 28. ayetindeki ayet ikinci şertini aýtýar. Limen irtada. Ve la yeşfe'un. Olaram şefaat etmekle ursat berilenlere ve la yeşfe'un. Şefaat edip bilmezler. Näme? Megerem Allah'ın razi bolanlarından başga diye. Düşünme. Yani illa limen irtada. O şefaat etmen ursat berilenlerim kime şefaat ederler diye? Limen irtada. Kimlerden Allah razi bolan bolsa diye. Allah müşrikten razi bolýar mı? Razi bolan o. Düşünme. Müşrige onna şefaat yok. Müşrige şefaat yok bolsa Allah ondan narazi bolsa hey peygamberler, perişteler, evliyalar, salihinler heddedebilirler mi Allah'ın narazi bolan adamlarına şefaat etmekle? Heddedip bilmeýärler. Bulam ikinci şerti. Şunu bek belli. Ha, dinne bar şefaatyň näme peýdasy sana yetjek bolsa, iki şerti bolmaly. Birinci şerti şefaat etjek adama ursat berilýär, razy bolmaly. Düşündüňmi? Şu Allah'ın razy boljak adamlarynyň esasy bir wasp tapylmaly. Olam tevhid bolmaly. Dine Allah ibadet eden adam bolmaly. Bir Allah ibadet eden adam bolmaly. Müşrik bolmaly.
Alaca çöpe çöre anan adam bolmallal. Öllerden, mahluklardan, öwliyalardan, pirlerden daat yetişin dip olardan kömek soran bolmallal. Allah'ın arasında araç tutun bolmallal. Nedru niyaz aydılan zanini Allah'ın yolundan, gayrin yolunu aydan çalan keten bolmallal. Hayrı umidi Allah'dan gayriden eden bolmallal. Belaveterden meni gora dip Allah'dan gayrin yoluna sığınan bolmalı değil. Inni käbir adamlar näme peygamberler, ulamalar, öwliyalar, perişler şefaat edip bilýär diýilse pikir etýär. Şefaat şolaň öz elindäki mülküdir öýtýär. Şundan. Allah olaň şefaatyna goşulyp bilmeýändir öýtýär. Şundan. Olar isläne etýär, isläne edenak çünkü şefaat olaň mülkü diýip düşünýär. Allah Taala geljekki ayetde Zümar suresinin 49-njy aýat 44-njy aýatynda olara gaýtargy berýär. Ýok diýär. Şefaat men mülküm diýär. Olaň mülkü däl diýär. Ýöne men olara berýänni käbir adama etdirmeklik üçin. Indi näme diýär bu aýatda? Qul aýt diýär. Lillahi şefaatu jemi'an. Şefaatlaň hemmesi Allah'ın mülkü diýär. Şonu aýt diýär. Allah Taalaň Rasuly aýtdy. Qul lidi, ýa Rasulullah aýtdy. Qul aýt diýär. Äşkär et diýär. Kim Allah'dan gayriden şefaat umid etýän bolsa, umidiňizi özüň diýär. Bir Allah'dan şefaat umid edin diýär. Näme üçin? Lillahi eş-şefaatu jemi'an. Bar şefaatyň eýesi Allah we şefaat bir Allah'ın mülkü, hiç bir mahluğun mülkü däl. Allah'dan soralýar we Allah da izin berýär. Olaram Allah'ın razy bolanlara şefaat etýär. Emma Allah'dan bidin, Allah'ın narazi bolan adamlarına hiç bir şefaat etýän, şefaat etmeklige heddedip başaranak. Şunlukda mı? Hatta periştelerem şefaat edip bilenak mı? Allah'ın rızalığı olmasa, izni olmasa edip bilenak. Allah'ın razi bolan adamları olmasa edip bilenak. Bu vavatınla 3. Necm suresinin 26. ayetinde şeyle geliyor. Allah Teala näme diýär? Ve kem min melekin fis semawati la tughni şefaatuhum şey'a illa min ba'di en ye'zena Allahu limen yeşâ'u ve yarda. Görýän şu ayet iki şertine näme etdi öz içine aldy. Yani şefaat iki şert gereklidir. Birincisi şefaat etjege Allah ruhsat beren bolmaly. İkinci şertem şefaat etjek adamsından näme? Allah razy bolmalydyr. Emma birinci şertini, izin şertine ýani näme? Bakara 256-njy aýatynda geldi we Allah'ın razy bolan adamlaryna şefaat edip bolmak, Allah'ın razy bolmaklygy diýen şertem Enbiya suresinin 28-njy aýatynda geldi. Emma bu Zümar suresinin 44-njy aýaty iki şertini hem öz içine aldy. Näme diýär bu aýatda Allah Taala? Ve kem min melekin fis semawati. Bir näçe perişteler var diye. O periştelerin sanyny bir Allah bilýär. Asmanlarda, göklerde näçe yani bir giden perişteler var diye. La tughni şefaatuhum şey'a. Olaň hiç birinin şefaatynyň peýdasy ýok diye. Şunu. Olaň hiç biri şefaat edip bilenak diye. Kem min melekin fis semawat. Sanyny bir Allah bilýär o periştelerin diye. Sanyny bir men bilýän, asmanyna şeýle bir sany kan perişteler var. Ýöne şonno da şolaryň hiç birinin şefaatynyň peýdasy ýok diye. Ta Allah olara ruhsat berýänçe. Illa min ba'di en ye'zena Allah. Ta Allah olara şefaat etmeklige ruhsat berýänçe ve limen yeşâ'u ve ya ve näme razy bolan adamlaryna diye düşünme. Yani o şefaat etýänçe şefaat ruhsat gereken ve olan şefaat edecek adamlarına Allah Teala näme yarza razy bolan bolmaly eken düşünme. Inni hatta perişteler gatlagynyň näme şefaatynyň sana peýdasy etjek bolsa olara da Allah näme izin bermeleken, ruhsat bermeleken we olaňam şefaat etjek adamsyndan Allah razy bolmaly eken. Şoň näme diýär? İlla min ba'di en ye'zena Allah. Ta Allah'dan olara da izin buyruk gelmese şefaat edibiljek gelekenler we Allah'ın islan ve razy bolan adamlar bolmasa näme
onu da şefaat edip bilecek geleken. Olağam şefaat edecek adamların şerti Allah'ın razı olan adamlar olmalı. Allah da müşrikten, kafirden razı olan o. Allah dine Müslümandan, müminden, Müslümanın, müminin näme tevhidiyetinden, bir Allah ibadet edenden näme razı ol ya. İnne bunluk bilen şeyle bir netije çıkıyor. Şeylelik bilen näme bir ikinci naqıdım, näme dini bodayan zatdan ikincisi näme gutoruya. Öyle yankı aydan diyen zatlanmadan iki netije geliyor. Olum şefaatın iki tane görünüşü var eken. Birinci şefaatına menfiye değil, qadağan edilen şefaat. Haram edilen şefaat. Yani nahilek şefaat qadağan, nahilek şefaat sana yetenak elleti tutlabu min gayrillah. Allah'dan başkadan sorullu mu şefaat? Eyyam sen şirke düşüyorsun. Allah'dan gayriden sorulan şefaat şirk. Şu şefaattanım sen mahrum. İkinci görünüşü şefaatun musbete, peydası yetiyen şefaat, bar şefaat. O şefaatin şerti näme? Hiyelleti tutlabu min Allah. Allah'dan sorulan şefaat. İnne sen ey insan, şunun kaide al. Şefaatı bir mahluktan soradın mı? Eyyam şu şefaat qadağan edilen şefaat. Mahluktan şefaat soramak qadağan. Şonu edayenem bolsan, sorayenem bolsan, kıyamatta sen şolun şefaatinden mahrum. Näme üçin mahrum? Sen müşrik boldun. Hem şefaat soramak ibadet mi, ibadet değil. İbadet eyyam sen Allah'dan soraman, mahluktan soradın mı dinden çıktın. Dinden çıktın manisi sen müşrik kafir. Müşrik kafire de şefaat etýänçilere urskot berilenem bolsa, olar sana şefaat edip bilenak sebep diysen sen näme müşrik kafir bolýarlyň, müşrik kafirden Allah razı bolanok. Emma peydasy degen şefaat, urskotlu şefaat olam Allah'dan sorulýan. Allah'dan sorasın gelýärmi? Sora ber. Ya Rabbim bana şefaat et. Şunu sora ber. Ey Allah'ım, näme şefaatçylyň şefaat etjek gününde men bana şefaat etmeklige urskot ber. Sora ber. Bu qadağançylyk ýok. Şunu. Ya Allah'ım, Muhammed peygambere bana şefaat ettir. Ey Allah'ım, periştelerine bana şefaat ettir. Ey Allah'ım, näme menin sogaplam näme eksik gelip günahlarymyň artyk gelen gününde men gulun bir şefaata mätäç bolsam, şefaat etýän gullaryň şefaatinden meni mahrum etme. Sora ber. Biz buna hiç kaçan näme şirk diýemiz. Şirk diýäniň biz garşyna çykýar. Bu şefaat ba biz şefaati, keramati, ewliýalygy, pirligi qadağan edemiz, inkar edemiz. Biz şefaata da iman etýär. Biz keramata da iman etýär. Biz ewliýalaryň, pirleň, salihynlaň badygyny bilýäs we olaryň şefaat etýänligini bilýäs. Şunuň ýöne olaryň şefaat etmekligini olardan soramyzak da kimden soraýas? Allah'dan soraýas. Hani biz bilen müşrikler tapawdy. Olaryň şefaat etýänligini bildiler dänim kimden soramallygyny bilmediler. Şunuňmy? Şey diýem ýalňyşyp şular şefaat etýär diýilse şolardan soramallar etdiler. Şey diýem şirke düşdiler. Emma bizem bilýäs kimin şefaat etýänini. Olaryň şefaat etýänini inkar edemizak da ýöne biz Kur'an hadis bilen ýörenimiz sebäpli kimden soramallygyny bilýär. Şunuňmy? Onam Allah'dan soramaly. Bu şefaat edenne de Allah urskot bermese etmeýänligi sebäpli biz onu Allah'dan soraýas, näme olaň şefaatinden bizi mahrum etmedi. Şunuňmy? Soňra näme ýanky aýatlarda, hadislerde jemlenen zat näme? Yani şefaatyň iki şerti bar eken. Birinji şerti näme? İznullahi liş-şafi'. Şefaat edilen adama da hukmani suratda Allah Taala'nyň urskot bermekligi gereken. Delilen men zellezi yeşfa indehu illa bi izni. Kimdir ol näme Allah'ın urskot berme, Allah urskot almasyzdan şefaat edibiljek diye. Kimdir ol ya Allah'ın ýanyna urskotyny alman şefaat edibiljek. Yani Allah'ın ýanyna Allah'dan urskot alman şefaat edip biljek ýok. Onu hemme kişi Allah'ın näme her bir şefaat etjek, Allah'ın ona izin bermeni, urskot bermekligine näme eken mätäç eken. Şonşa şu aýatdan ulamalar näme çykardylar? Şefaat, yani durs şefaatyň, bar şefaatyň şertlerini agdylar. Birinji şerti, yani şefaat etjek adama Allah Taala urskot bermeleken, şu urskot berýänçe şol şefaat edip bilenaken. İkincisi näme? İkinji şert ridar Rabbi anil meşfu'i lehu. Şefaat ediljekden Allah razı bolunmaly eken. Şunuňmy? Yani şefaat ediljek adamyň günäsi känem bolsa, onuň eden günälarynyň içinde şirk, küfür bolmaly. Şunu ol adam
günah edenem bolsa tawhidde bolmaly. Bir Allah ibadet eden adam bolmaly. Buň delilem näme-de? Enbiya surasının 28. ayeti ve la yeşfa'una illa limen irtada. Ve o şefaat etýänler şefaat edip bilmezler. Megerem Allah'ın razı bolan adamlarına şefaat ederler diye düşünüyorum. Yani olaram Allah'ın razı bolan adamlarına şefaat edecekler. Ey kavluhu ve ameluhu. Yani Allah olan näme? Dille eden ve amalla eden ibadetlerinden razı bolmaly. Yani dille edilen amallarından diňe Allah üçin we bedenle eden amallarından diňe Allah üçin eden hakiki tawhidde geçen musulmanlardan näme Allah razı bolýar. Emmal müşrikun, emma müşrikler dille edilen ibadet bolsun, bedenle ya malla edilen ibadet bolsun. Şun haytam bolsa byrna şirk eden bolsalar, emma olar nämetya fetekunu a'maluhum ba'an mansura. Olaryň eden amallarını Allah Taala näme ýele sowurup goýberýär. Fela şefaate lahum ve şonluklanam olara şefaat edem etmeýär. Muamalatan lahum bi naqidi qasdihim. Olaň näme eden niyetleriniň tersine näme çıkýar Allah Taala. Olar näme mahluklardan şefaat alar edip niyet etdiler. Allah da näme olaň niyet eden zatlarından mahrum etdi. Şunun şoň ulamalar näme diýär? Femen ista'jala şeý'e qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Qaida bu. Kimde kim diýär? Bir zady wagty dolmadyndan öň talap etse Allah Taala onu talap etýän zadyndan mahrum eder diýär. Şununmy? Bir adamyň qaqasy ölse, şoňa miras düşýärmi düşenok? Ha? Düşýär. Ýöne bul şo mirasy howlu qaqasyny öldürse, İslamda şul adam näme edilýär? Qaqasynyň mirasyndan mahrum edilýär. Şununmy? Şoş ulamalar näme etdiler ýaqin qaidasyna men ista'jala şeý'e qabla awanihi, yani kim howluksa diýär, bir zady näme wagtyndan öň aljak bolup Allah ona ceza berer, şu aljak bolan zadyndan mahrum edip diýär. Şununmy? Indi sen qaqaň mirasyna ýetjek bolup howlukdyňda qaqaň öldürdüň. Bizem onu billik, sen şo maldan mahrum. Indi senem olaň şefaatyna ýetjek bolup näme howlugyp näme wagtyndan öň soradyň. O dünýä barmadyňdan öň we bu dünýede de näme olardan soradyň, Allahdan soramadyň. Allah näme etdi seni şolaň mahar näme şefaatyndan näme mahrum etdi. Bunu bilen näme inşaallah taala Muhammed ibn Abdullah rahimahullah'ın dini İslam bolýan zatlardan qıtamynyň näme ikinji dini bolýan zatlaryny tamamlaýas. İnşaallah taala erteki geçek dersimizde dini bolýan zatlaryň üçüncüsini alars. Onlara inşallah yaşamaklyk takdirde ýazylan bolsa Allahu taala a'la we alam. Allah taala diýen etýän zatlarymyza ihlas bersin. Riýadan, gözden, şirkden, belalardan, beterlerden öýdi gorasyn.